Türkmenistan'da yer gaznasy döredildi. Türkmenistan'da jemi 117.774 gektar möçberini owa hojalygy ähmiýetli ýörüýti yer gaznasy döredildi. Bu barada 26 oktýabrda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde owa hojalyk pudugyna gödäwçilik edýän vice-premier prezidenti hatabat berdi. Resmi metbuaty görä gurrun edilýän yer gaznasyndan döwlet tabşyrygyna girýän owa hojalyk ekinlerini ekmek üçin hususy ekrançylary yer bölekleri paýlanyp berilipdir. Türkmenistanyň gowuçy we buğday esasy döwlet tabşyrygyna girýän ekinler bolup, soňky ýyllarda welaýatlerde degişlilikde şugundur yer almasy we şoňa meňdeş beýleki käbir owa hojalyk ekinleri döwlet tabşyrygyna girdilip başlandy. TDH-nyň maglumatlaryna görä prezident Berdimuhammedow owa hojalyk maksatly ýörüýte yer gaznasynyň möçberini 12 oktýabrda tasdiklady. 20 sentýabrda Aşgabatda geçirilen halk maslahatynyň 1-nji mejlisinde eden çykyşyny döwlet baş tutany ýurdun owa senagat toplumuna bar bolan kemçilikleri boyun aldy. Ol maslahatda eden çykyşyny toplumyň işini özgörtmek maksady bilen birnäçe çödügüt hödürledi. Olaryň hataryna düşegünti daýhan birleşikleriň yerlerini ellerinden alyp, olary has girdijili işçejekdig aýdylýan önüm öndürjüleri 99 ýyl möhlete bermek boýunça şeýlede buğdaýyň we paýtanyň döwlet satyn alyş narhyny ýokarlandyrmak barada teklip edildi. Azatlygyň ýurt içindäki habarçy oktýabryň ortasyna beren maglumatyny bu täze çödügüde laýyklykda köp sanly kärenetçiniň yerleriniň ellerinden alınjakdygyny çaklady. Halk maslahatyna prezidentiň hödürlän çödügütlerine laýyklykda köp sanly kärenetçiniň yerleri ellerinden alınır diýip habarçy aýtdy. Kärenetçileriň köpüsi uly höwes bilen yerlerinden diýilmaga isleg bildirer. Sebäbi olar indi soňky birnäçe ýylyň dowamynda yerlerinden girdeji alyp bilmeýärler diýip azatlygyň habarçysy daýhanlara salgylandy. Galbertede halk maslahatyny eden çykyşyny prezident paýlanyp berilen ekin yerleriniň azyndan 70 götürümine döwlet tabşyrygyna girýän ekinleri galan 30 götürümine islegi görä ekrançylyk önümlerini ekmek boýunça teklip hödürledi. Maslahatyň ýan 12 oktýabrda gol çeken kararyny prezident Berdimuhammedow yer bölekleriniň azyndan 70 götürümine şertnamalaryň esasy gowuçy buğday we döwlet tabşyrygyna girýän beýleki ekinleri galan götürümine ylmy esasy ekin dolanşygyny geçirmek üçin döwlet tabşyrygyna girmeýän owa hojalyk ekinlerini ekmek tabşyryldy. Resmiler täze özgörtmeleriň netijeli boljakdygyny aýdýarlar ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan kärenetçi daýhanlar we käbir ýerli synçylar bu çäreleriň netijeliligine häzirden şüpheli garaýarlar. Halk maslahatynyň ýa-da Azatlyk bilen gurrundaş bolan ýerli synçy owa senagat toplumuna geçirilýän bu täze özgörtmeleriň eli ýoky owa ýylatyny hasda garyp düşürüp barlykly hojalyklary hasda baýatjakdygyny aýtdy. Prezidentiň 12 oktýabrda gol çeken kararyna göýök bakça yer alma ekinlerini üzümi we meýweli baglary östürip ýetişdirmek boýunça owa hojalyk maksatly yer gaznasynyň möçberi hem tasdiklanypdy.